Garaşýan gapyňda, bilýäňä, dünýä ýalan, ölümem hakykat. Dek gezip bolýamy näme? Elbetde typaryn ýeriňden turup bilseň-ä synanş, bildirme gynanç. Geçen ýyl goşuldy ýaz, aýryldy ýakynlyk. Döküldi ýaş, gaýgyly hakyda. Goşuldy ýaş, aýryldym akyldan, Üýtgemedik diňe şaýatlarym, Egnimde otyrlar. Iki ýol bar diýýärdiler, Kiçiräk wagtym. Adama gowluk etseň, oň sogaby bardyr. Sabyr bilen garşy almaly, ähli ajy zady, Allam, ýöne käbir wakalar beter pajygaly. Has köp adam ikinji ýola çagyrýar. Meňem. Daşymda ýok çaryýar Duýgulammy gizleýän edil içaly ýaly Çykarsa bizem otda çala ýanyp tow Entegem garaşýan gapyňda adam tutulmazmyka diýip Syn edýän ýakyndan Bizi içine salmazlar jigim arkaýyn bol Bu gapydan girmek gaty kyndyr Onda sen eşitmediň ol Rahym hakynda Ondan umydy kesme Ýüregiňde iňňäň ujy ýaly iman tapylsa Şolam ýeter Içine seretdim, garaňkyda umydy duran eken. Sen nädip düşdüň bärik agam? Bu ýere birje ulag getirýä, olam tabyt. Wagtym bamyka diýýädim, gezip ýördüm daga. Hemme zatdan dadyp, garyp garany aga, garyp garasa agyp. Wagtym bilen erjeşdim. Ajal arkamdan ýetişdi. Çukury gazdylar, biri diýdi ýerleşdir, çaltrak gömmek bilen boldular, bary derleşip. Nähili adam diýip bilýädiňiz ýatany? Gowy adamdy diýen boldular ýaltanyp. Daşymy düze düşdürdiler, daşym aýlanyp. Hemişeki ýaly her kim işine haýdady. Ýeke galdym ol garaňky jaýda. Ne pişge ba o taýda, ne bir bölek aýna. Yşyk düşenok aýdan. Sorag bilen geldiler, jogabyny biläýseň. Namaz, amal, oraza, zekat ýanyma geläýse. Başujuma aýak sag soluma galkan bolaýsa. Ýatan ýerim daralmaz ýaly gorkusyz ýataýsam. Diýdiler üstünden bizini aýt. Ýaradanyň kim? Hany diniňi aýt. Saňa gelen ilçi kim? Kitabyň näme? Kyblaň haýsy tarapda? Diýdim Käbe dämi? Ýaradan Allam, pygamberim Muhammet. Dinimem yslam, ýöne özüm muhannes. Parzlary ýarym etdim, taşladym sünnet. Kitabym Kuran, oňa duýmadym muhabbet. Çykardylar uly meýdana, Her kim üýşüp duran eken, günäsini sanap. Amal depderler açylanda, gutardy takat, Terezide edenlerim dur, haýsy agyr tarap. Gorky gaplady her kimi, basypdyr derim. Haýsy elime uzadylarka depderim. Günälerim dur, ähli eden geplerim. Üýşüp duran eken, bir-birine seplenip. Köprä tarap ýöräber diýdiler. Gulagyma ynanmadym, umydym geldi yzyna. Gapyň bilen aramda ýekeje köpri galdy. Geçip bilýän az muny, hany senem barla. Öňümden biri geçdi ýyldyrym bolup. Emedekläp ýykylýan ba, oda kül bolup. Görüp durun ony. Meňem aýagym typdy. Seredýän gapyňa. Senem bizi ýatla. Ýatlamady diýme. Jemalyňy görjekmişin. Bu gapydan giren. Şu gün bolmasa duşuşyp, goýawar ertire.